Men Lebap welaýatynyň Garaşsyzlyk etrabynyň Nyýaz şäherçesiniň ýaşaýjysy Najimowa Güllala. Meniň hojalyk ýagdaýym ynha adamsym agyr kesel ýagdaýynda ýatyr. Çagalarymyň biri-de kesel ýatyr, kesel nämede dur. Adamsym ynha aşgazanda içege ýarasy keselli hem gemoroý keselinde ýatyr. Ýerinden-de turup bilmeýär. Hiç hili hökümet tarapyndan kömegimiz, kömek nemesi ýok bizere. Ynha şu çagamyň ýüreginde keseli bar, şuny bizer operasiýa etmeli. Şoňa-da hiç hili kömek neme bolmandan hiç hili ýagdaýym ýok. Şu çagam dogdy bitdi şon ýaly ýüreginde keseli bar. Ynha adamym Permanow Muhammet, 73-nji ýyl. Ine ikimiz-de işme, iş zähmet iş dolandyryş edarasynda bize üç ýyldan bäri uçotda durus. Baryp iş beriňler, birimizden birimize iş beriňler, ärim şun ýaly agyr ýatyr, maňa-da neme ediňler diýsem, maňa bar nirä barsaň bar saňa iş bermeýän diýip çykaryp goýýar kabinetinden. Moskwa baryp žalba etdi wagty. Men ynha zähmet bir zähmet iş biržasyna ýüz tutdum. Aşgabada ýüz tutup Aşgabadyň nämesine hatyna jogap gelse barsam ýanyna maňa bar nirä barsaň şo jaýa bar diýip çykaryp kowdy. Prezidente-de ondanam nary git diýip maňa iş bermän çykaryp kowdy. Häkimiň pulumlaryna-da girdim şonda-da olaram diňlemedi hiç kim şu etrapda bizleri diňlän ýok. Ynha häkimliýetler görsün ilat nähili ýagdaýda ýaşaýanlygyny. Telewizorda görkezenden bärisine garamaýarlar. Ilat şun ýaly ýagdaýlarda gyn nämede durýarlar. Hiç hili kömek zady bolmaýar hökümet tarapyndan. Şoňa näme iş etjeklerini bilmän özümde şo ýagdaýa düşüp ýüz tutýaryn. Men şu adamsymy býujet hasabyna çykaryp berseler, hem-de şuny saglygyny bejerip berseler, meniň şu özüme hökümet tarapyndan bir iş meselesi iş berseler, men şu hökümetden razy bolardym. Meniň ynha şu ýaşap duruşym gaty erbet. Çagalarym şuny ýaly, adamsym şuny ýaly. Şoňa bir kömek edersiňiz diýip ýüzlenýärin size.